Türkmenistan internet ulanjylary Google gözlek motoru arkaly VPN gözlemekde dünýäde birinji orny eýledi. Bu barada Tekopedia neşri habar berýär. Türkmenistan 2023-nji ýylda Google gözlek motoru arkaly VPN gözlemekde 100 baralyp dünýä ýurtlarynyň arasyny öňe saýlandy. Barlyklary görä Etiopiýa, Iran, Myanmar, Hytaý we Siriýa ýaly döwletler VPN gözlemekde Türkmenistanyň ýyza galypdyrlar. Goňşy Awganistan hem bu sanawda ilkinji onluga giripdir. Google Trend platformasynyň statistika tablisalaryna görä, soňky 12 aýyň dowamyna Türkmenistanyň VPN gözlegleriniň gerimi 4-nji 10-njy iýun aralygyna çürde çykdy. Soňky 5 ýylyň dowamyna ýagdaý seljerlerini iň köp VPN gözlegleri 2022-nji ýylyň 10-njy 16-njy iýul aralygyna bolup geçipdir. Bu ýagdaý Türkmenistan 2022-nji we 2023-nji ýyllarda yerli ulanjylaryň has köp gezek VPN gözlemäge finansiýasyny görkezýär. Şeýle ýurtdaky internet petiklemeleriniň gerimini belli bir derejede açyp görkezýär. Türkmenistanyň häkimetleri ýyllar boýy interneti petik astyna saklaýar, media azatlygyny gödäwçilik edýän Serhesiz Reportyorlar Guramasy 2016-njy ýylda öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedow internetin ganym düşmany elan etdi. Serdar Berdimuhammedow 2022-nji ýylyň martyna prezident wezipesine geçenne onuň ýaş prezident hökmüne ýurtdaky internet çäklendirmelerini aradan aýyrjakdygyny anan bildirilen halatlar boldy. Azatlyk radiosu bu barada 2022-nji ýylyň tomsyny habar berdi. Şeýle habarlaryň edil ýany 10-njy 16-njy iýul aralygy gaýtam Türkmenistanyna soňky 5 ýylyň dowamyny internetden iň köp gezek VPN gözlenen döwür hökmüne tehnologiýa taryhyna geçdi. Bu sanlar Google Trend tarapyndan hasap alındy. Bu görkezji soňky 10 ýylda hasap alynan VPN gözlegleri bilen deňeşdirileni hem iň ýokary görkezji boldy. Edil şol gabatlar dünýädäki internet işçiligini esewan edýän Cloudflare kompaniýasy Türkmenistanyna internet ulgamynyň 2022-nji ýylyň 7-nji iýulundan 14-nji iýuluna çenli tas dolu diýen ýaly petikli bolanyny habar berdi. Tekopedia neşri Türkmenistanyň VPN ulgamlarynyň kanun tarapyndan gadagan edilýänini aýdýar. Türkmenistan 2014-nji ýylda kabul edilen internet kanunçylygy onlaýn maglumat ulgamlaryndan peýdalanmagyň düzgünlerini kadalaşdyrýar. Bu kanuna laýyklykda Türkmenistanyň internet torunyň hyzmatlarynyň operatorynyň daşyndan aýlanyp internet torunyň kanallary boýunça maglumatyň üçüncü şahslardan kabul edilmegi ya da berilmegi hem de maglumatyň kriptografik gorugynyň sertifikatlaşdyrylmadyk serişdeleriniň peýdalanylmagy internet ulgamynyň peýdalanjyny jogapkärçiligi eltip bilýär. Belemeli ýeri bu kanunçylyk maddalary hünärmenlere görä açyk aýdyň näl şeýle de olur VPN-leri ýagny virtual şahsy torlary anyk agdamaýar. Tinçler Türkmenistanyň kanunlaryň raýatlaryň bähbitlerini we hukuklaryna hyzmat edýän maddalarynyň diňe kagyd ýüzüne galýanyny, olaryň iş ýüzüne amal edilmeýändigini aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurtda VPN hyzmatlarynyň gadagan edilmegi, bu ulgamlary gurup berýän ustalaryň häkimetler tarapyndan ýyzarlanmagy, hatda olaryň 15 gije günü tutulup saklanmaklary barada habar berip gelýärler. Türkmenistanyň raýatlaryň VPN ulanmazlyk barada häkimetler tarapyndan gurhanyň ant işdilen halatlary hem boldy. Şeýlelikde Türkmenistan 2022-nji ýylda da 2023-nji ýylda da öz çägine iň köp gezek internetden VPN gözlenen ýurt hökmüne öňe saýlandy. Bu bolsa raýatlaryň internet toruna pätgelçiliksiz birikmek üçin has köp gözlew, has köp tagalla etmäge mejbur galýanlyklaryny görkezýär. Muňa Ramazan Türkmenistanyň hökümeti 2022-nji ýylyň dekabryna özüniň global internet toruna bagly bolmadyk milli sany toruny işläp düzýänligini elan etdi. Ýönetimçilere görä ýurtdaky VPN gözlegleri global internet toruna bolan talabyň ýokarydygyny belli bir derejede açyp görkezýär. Bu aralykda Türkmen Lokot News neşri 20 fevralda Türkmenistanyň kiber howpsuzlyk gurulunyň Aşgabatdaky telefon dükanlaryny öz VPN-lerinden peýdalanmagy mejbur edýänligini habar berdi. Türkmenistanyň VPN-lere bolan talap şeýle bir giňerme eýe bolupdyr bolýan Aşgabatda adamlar täze telefon satyn alanlaryna özleriniň enjamlaryna VPN programmalarynyň hem ýüklenip berilmegini soraýarlar. Maglumat üçin aýdylsa virtual şahsy torlar ýagny VPN-ler ulanjylaryň virtual kimliklerini, IP salgylaryny gizläp olaryň petikli saytlara girmegine, şeýle-de internet ulgamynyň maglumatlardan howpsuz ýagdaýda peýdalanmaklaryna mümkinçilik berýär.